Bir ýyl ozal Türkmenistanda helak bolan 20 ýaşly gyzynyň gümürtük ölümi boýunça adalat gözleýän we häzirki wagtda Türkiýede zähmet migrasiýasyna ýaşaýan Marly enäniň media çykyşlaryndan soňra Maşgalanyň Bayramary etrapyndaky öýü hukuk goraýjylar tarapyndan göz astyna alynýar. Bu aralykda polisiýa işgärleri etrapda temsewdat bilen meşgullanýan aýallara garşy reýd geçirýär. Bayramali etrabynyň Goşluk eňeşliginiň ýaşaýjysy bolan Jumamradyň gyzynyň şüheli ölüm bilen bagly habarlar media serişdelerine peýda bolandan soňra olaryň hozalygyna gelip gidýän adamlara esewan edilýär. Jumamradyň el telefony diňlenýär. Munyň düýp sebäbi daşary ýurt media serişdelerine merhum gyzyň ejesi tarapyndan ölüm hadisesi boýunça habarlaryň ýaýradylmagy bolup biler. Diýip hukuk goraýjy edaralardaky bir çeşme Adatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Jumamradyň gyzynyň ölüm barada bize de maglumat el ýeterliler. Ýöne bir zat bilýärin. Ýagny häzirki wagtda ölüm hadiseleri bilen bagly habarlar barada gösgöni prezidentiň diýwanyna hasabat berilýär. Diýip hukuk goraýjy sözüniň üstüne ýetirdi. Güljemal Jumamrat gyzynyň 2023-nji ýylyň iýun aýynda Aşgabatyň Olimpiýa şäherçesine gümürtük ýagdaýda helak bolmagy we bu waka boýunça merhum gyzyň ejesi Güläligiň adalat gözlegleri bilen bagly habarlar ilki başda 3 hepde töweregi mundan ozal Türkmen aktivisti Nur Muhammed Anaýewiň sosial media efirine jemgyýetçiligi aýan boldy. Awgustyň ortasyna garaşly Türkmen Nohut News neşri hem bu waka barada habar berdi. Adatyk radiosynyň migrant media tassamasy gyzynyň gümürtük ölüminiň aýdynlaşdyrylmagyna çagyrýan ene bilen telefon söhbetdeşigini geçirip onuň adalat gözlegleri barada 19 awgustda sosial media videosyny çap etdi. Bu video Adatyk radiosynyň YouTube abonaçylarynyň arasyny hem seslenme döretdi. Häkimetleriň versiýasyna görä merhum gyzyň Aşgabatda köp gatly bir binanyň 3-nji gatyndan özüni oklap öz janyna kastetdiğini gaýdylýar. Ýöne merhumyň ejesi onuň janyna kastetdirip 3-nji gatdan aşağı oklananyny ýanyny aýdýar. Güljemal ömrüniň soňky bir ýylyny Aşgabatda bir hususy tükençilik fabrikinde işleýän ekeni. Şol wagtlarda hem zähmet migrasiýasyna bolýan ejesi ogullary harbugulyk edýänçä gyzynyň Bayrammalydaky öýlerini bolmagyny soraýar. Ýaş gyz soňky sapar paýtagta gidip kirene ýaşaýan kwartirasynyň egin eşiklerini, goşlaryny alyp gaýtmakçy bolýar. Bu saparyň dowamyny or işleýän ýeri bilen hem hasaplaşyp gaýtmagy ýüregine döwýär. Şol wagtlarda gyzyň kakys hem Aşgabatda işleýän ekeni. Ol paýtagta barana merhum gyzyň otogdaşy we obadaşy onu şol gece bir doglanugyň oturulşyna çagyrýar. Gyzlar oturulşyga gatnaşýar. Munyň ýa-ni gyzyň kakasy ölüm habaryny alýar. Türkiýede ýaşaýan migrant ene ajy habar uýasyndan alýar. Ýöne gyzynyň jynada çäresine gatnaşyp bilmeýär. Türkmen Nohut News neşriniň bu ölüm wakasy boýunça çap eden Kadyet Lukmançylyk teljermesinde ölümüň sebäbi beýiklikden ýykyrma şüket hökmüne görkezilýär. Ýöne migrant ene öz gyzynyň ölümi boýunça hukuk goraýjy edaralary ýüz tutup bu wakanyň teljerilmegini talap edýänini aýdýar. Ol özüniň ýyly ýyzyna ýazan ýüz tutmalaryna we ardalaryna hiç ýyly jogap alyp bilmeýänini aýdýar. Yıllar Türkmenistan'a yorulmuşum. Ardı üstüne arda yazdı. Ardalamaz boş neticesiz oldu. Bir yerde yazılmalı yer olsa yazdım. 2'den 3'ten yazılı. Diýip migrant aýdýar. Enäniň sözlerine görä ýaş gyz orta mektebiň soňky synypyna aşa tolgunta ýa-da gaharlansa damar çekme tutgoýuny tutmagy ýaly saglyk şikaýetlerini ejir çekipdir. Ol munyň bilen baglanykda hastahanada bejerigi hem alypdyr. Gamgyn ene haray gözläp özleriniň näse gyzlarynyň jynlaryny kowdurmak maksady bilen mollolary da okadanlyklaryny aýdýar. Tutgoýdan halas bolmak üçin ýaş gyz täze hüner öwrenýär. Tekinçilik bilen meşgullanyp başlaýar. Ustaly ene öz gyzynyň köpçülige çykyp işläp başlasy üntüniň sowulup tutgoýdan halas bolmagyna bil baglaýar. Ýöne Maşgalanyň şyfa gözlegleri ýaş gyzyň paçygaly ölümi bilen netijelenýär. Bu Allah'dan gelen işler, bu doğru düşünün Allah'dan gelen işler, hasta bolup ýatmady, awariýa bolup ölmedi bu ajalynyň üstünden doğru baran çağam ol ölümü ol oýjak eken o çağamyň dertleri men göz öňümden dir janlandyryp her hilek ýagdaýda suratlandyryp göz öňümden geçirýän. Bilýän ondan men bağışlap bilmeýän doganjym diýip migrant ene Adatyk radiosyna aýtdy. Migrant ene ölüm hadisesi boýunça açylan işiň pul bilen ýapylanyny ýanyny aýdýar we häkimetlerden bu iş boýunça aýdymlyk talap edýär. Adatyk radiosynyň bu iş boýunça Türkmenistanyň kanun goraýjy edaralaryndan tesbir almak synançygy netije bermeýär. Bu maglumatyň Adatyk radiosyna çap edilen gününe 21-nji awgustda merhum gyz aýatda dir bolany 21 ýaşamaly ekeni.
Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçysy Bayram Ali etrafyna şu günler tentewdat bilen meşgullanýan aýallary garşy polisiýa reýdleriniň geçirilýändigini habar berýär. Häzir tentewdaty bilen mesullanýan aýallar anyklanyp tutulýarlar we polisiýa bölümlerine getirilýärler, billigi alınýarlar. Ele salynýan zinanlaryň arasynda ýaş zinanlar hem köp, gelinleriň arasynda ýan ýoldasy bolan, çağaly, bitewi maskalalardan bolan aýallar hem bar. Diýip Bayram Ali etrafynyň içeri işleri idaralarına bir çeşme aýdýar. Seýle maskalalar billigi alınmazlygy üçin ödelenip ýalbarýarlar. Diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Çeşmenin sözlerine göre ayarlar belligi alınandan sonra goýup berilýärler. Käbeler bolsa jynsy ýollar bilen geçýän keselleri iş bolsa, AIDS keselini anyklamak üçin Bayram Ali'nin hastahanasynyň ýokunç keseller bölümine alınıp gidilýärler. İçeri işler idaralary tentewdat bilen meşgullanýan ayarlara garşy güýçlendirilen ýetewany işleriniň mümkin bolan sebäpleri barada maglumat bermeýär. Azatlyk radiosy bu reýtler boýunça hem Bayram Ali'nin etrap polisiýa bölümünden tesbir alyp bilmeýär. Libap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde orta mekdepleriň ýokary sınıplarında okuyan okuwçy oglanlaryň iki toporunyň arasynda gapma garşylyk boldy. 14 awgustda bolan bu waka gatnaşan ýaş ýetginjekler ýanlary bilen kätmen, pil ýaly yaraglary getiren bolsalar-da onda yaralanan bolmady. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 21 awgustda Sewitden maglumat berdi. Bu wakada şäheriň himikler köşki we 3 punkt etrapçylarynyň ýetkinjekler toporlary şäheriň ähli ýetkinjekleriniň üstünden agalyk etmek uğrundaky dawany çözmeklik niýeti bilen çöle toplandylar. Ýetkinjekler polisiýanyň gözüne düşmez ýaly mara gidilýän ýol bilen çöl tarapa barýarlar. Diýip ýagdaýlardan habarly himikler köşkü etrapçasynyň ýaşaýjysy anonimlik şertinde gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä ýaş ýetginjekleriň ýanlarynda pil, kätmen, taýak we demir zynjyrlar ýaly goşudurnak içinde sowuk yaraglar hem bar eken. Ýöne iki toparyň öz aralarynda saýlan ýolbaşçylarynyň güýç synanşygy netijesinde olaryň biri ýeňilipdir. Şondan soňra iki toparyň agzalary söz arkaly düşünşip dawany çözüpdirler diýip 3 punkt etrapçasyndaky ýetginjekler biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Ol gapma garşylygyň döremegini himikler köşke etrapçasynyň ýetginjekler toporunyň beýleki etrapçanyň ýetginjeginiň ýoluny kesip mobil telefonuny talamagynyň sebäp bolandygyny hem belledi. Gapma garşylygy Azatlygyň Türkmenabadyň şäher polisiýa bölümündäki ygtybarly çeşmesi hem tasdiklap, polisiýanyň çaknyşykdan habarlydygyny aýtdy. Ýöne ol bu barada arş şikaýetlaryň we travmatologiýa bölümine ýüz tutmalaryň bolmandygy sebäple polisiýanyň bu waka göz ýumandygyny belledi. Vilayetde ýetginjekleriň arasyndaky toporlaýyn uruşlaryň sany köpelýär. Olar öz ýanlary bilen pil, kätmen, taýak we demir zynjyrlary ýaly sowuk yaraglary alyp gedip, inni bu uruşlary köplenç çölle amala aşyrýarlar. Diýip polisiýadaky çeşmämiz aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada vilayatyň polisiýa müdürlüginden we Türkmenabadyň polisiýa bölümünden resmi tesbir alyp bilmedi. Soňky ýyllarda Türkmenistanda ýaş ýetginjek oglanlaryň arasynda bolup geçýän uruşlar barada has köp maglumatlar peýda bolýar. Şu ýylyň iýunynda Türkmenabadda ýetginjekleriň arasynda toporlaýan ýakalaşyklaryň we talaňçylyklaryň göz görteli köpelendigini enatalaryň, okuwçylaryň ençemesi we şäheriň polisiýa bölümünde çeşmämiz habar berdi. Şonda olar ýetginjeklerin pyçaklanmagy ýaly wakalaryň hem bolýandygyny aýdypdylar. Geçen ýylyň dekabrynda bolsa habarçylarymyz paýtagtda we ýurduň beýleki şäherlerinde ýetginjekleriň arasynda toporlaýyn uruşlaryň artýandygyny habar berdiler. Şonda ýetginjeklerin arasyndaky başdaklyklar olaryň Ýigdekçäniň sözü asfaltdaky Gan atly rus teleserialyna tomoşa edip ondan ilham almagy bilen ilteşdirilipdi. Türkmenistanyň häkimetleri we berk döwlet gözegçiligindäki media serişdeleri bu wakalar barada açaçan mesele gozamaýarlar. Ýöne soňky ýyllarda häkimetler enatalar bilen ýygnaklary geçirip olardan howpsuzlyk üpçün etmek we çağlaryny gözegçiligi güýçlendirmek talabyny artdyrýarlar. Balkan vilayatynyň Garaboğaz şäherinde ýokary gözegçilik edarasynyň 2 işgäri ýol helakçyligi sebäpli ýogaldy. Ýene-de 3 adam yaralandy. Helakçylyk 16 awgustda prezident Serdar Berdimuhammedowyň ol ýere taparynyň öňü tirasynda Garaboğazdaky gümrük postuny barlamak üçin ýokary gözegçilik edarasynyň işgärleriniň eden taparynyň dowamynda bolupdyr. Azatlygyň çeşmesiniň maglumatyna görä, prezident ol ýerdäki gümrük postunyň gaýtadan dikildilen binasyny açmaly eken.
Beýleki bir maglumata görä, eýýäm prezidentiň tapary tamamlanandan soň prezidentiň baş penallary helakçylygy uçurapdyr. Azatlygyň Türkmenistanyň Gorunluk Ministrligindäki çeşmesiniň tasdiklamagyna görä, 16 awgustda Türkmenwasy şäherinden 200 kilometr çemesi Demirazykda bolan ýol helakçylygynda ýokary gözegçilik edarasynyň ağzyndan 2 isgäri ýok bolupdyr. 3 adam şikayet alyp, olaryň biri agyr ýagdaýda keselhana düşüpdir. Çeşmämiziň maglumatyna görä, ýokary gözegçilik edarasynyň isgärileriniň bir topary Türkmen gazak terhidinde gaýtadan dikildilen gümrük postunyň binasyny barlap, gaýdyp gelýärkäler helakçylygy uçurapdyrlar. Maňa mälim bolşuna görä, gümrük postunu gören gözegçilik edarasynyň işgärleri kadaly ýol bolmadyk ýerden Garabogaz şäheriniň merkezine dolanypdyrlar. Ýoluň bir böleginde howply egrem bar. Şol ýerde hem 2 maşyn çaknyşypdyr. Netijede uloň 2 ýolagçysy helak bolup, beýleki 3-si yaralanypdyr. Olardan biri agyr ýagdaýda keselhana düşüpdir. Diýip çeşmämiz tasdiklaýar. Gözegçilik edarasynyň işgärleri Prezident Berdimuhammedowyň gümrük postunyň açylyşyna we Garabogaz karbamid zawodyna taparyny taýýarlygy üçin etmelekenler. Ýakyn günlerde bu detalara prezidentiň tapary göz öňünde tutulupdyr. Seýle hem çeşmäniň tasdiklamagyna görä, resmi taýdan awaza din jalys merkezinde ruhsatda bolan prezident näweli sebäbe görä geçen hepde iş ruhsatyny bölüp Aşgabat'a gidipdir. Ol Awazadaky rezidensiýasyna 20 awgustda sişenme günü dolanyp geldi. Ýakyn günlerde bolsa täze gümrük binasyny we karbamid zawodyny görmek üçin Garabogaza gitmeldi. Diýip çeşme tasdiklaýar. Bellemeli ýeri bu habar diňe bir çeşmäniň maglumatlaryna esaslanýar we Azatlyk radiosyna beýleki garasyz çeşmelerinden muny tasdiklatmak häzirlikçe mümkin bolmady. Türkmen gazak terhidine varýan ýolda bolan helakçylyk barada ilkinji gezek Türkmen News habar berdi. Emma nesiriň maglumatlaryna görä, helakçylyk prezidentiň baş penalarynyň gatnaşmagynda bolupdyr. Olaryň biri ýok bolup, ikincisi reanimasiýa düşüpdir. Seýlede Türkmen Newsyň maglumatyna görä, prezident Berdimuhammedowyň Garabogazda täze abatlanan gümrük binasyna we Garabogaz karbamid zawodyna tapary eýýäm geçipdir. Nesir prezidentiň bu taparynyň öňünden mälim edilmändigini we resmi mediada bu barada habar berilmändigini belleýär. Türkmenistan dünýäde iň ýapyk we gizlin ýurtlaryň biri bolany üçin resmi edaralardan haýsydyr bir maglumaty almak mümkin däl.